Hormatly vatandaşlar, paytagtymyzyň mehmanlary, Türkmenistanyň Medeniyet Ministrliginiň guramagyna 2021-nji ýylyň 12-nji 16-njy may aralygyna Merkezi Aziýanyň Merjen şäherine öwrilen gödel paytagtymyzda Türkmen teatr tunugy tatly teatr bäýtleşigi geçirilýär. Sevi ýurdumyzyň teatrlarynyň dürüjlük toporlarynyň täsirli we gyzykly çykyşlaryna görkezdirjek sahna oýunlaryna tomoş etmäge çagyrýar. 10-njy maýda sagat 10:00 Türkmenistanyň Molenepet adyndaky Talipler teatryna teatryň Sultan Hakykaty hakda riwayat adly oýunyň görkezilmegi. 19:00 Türkmenistanyň Alparslan adyndaky Milli Drama teatryna teatryň Seyit Nazar Seyda adly sahna oýunyň görkezilmegi. 13-njy maýda sagat 11:00 Türkmenistanyň Alparslan adyndaky Milli Drama teatryna göni video aragatnaşyk arkaly Taşoğduň Nur Muhammed Annaliýew adyndaky Döwlet Tagly Drama teatrynyň Watanym Tejdegäkim adly sahna oýunynyň görkezilmegi. 15:00 Türkmenistanyň Alparslan adyndaky Milli Drama teatryna göni video aragatnaşyk arkaly Lebap welaýatynyň Seyit Nazar Seyda adyndaky Döwlet Tagly Drama teatrynyň 3 dana adly sahna oýunynyň görkezilmegi. Sagat 19:00 Türkmenistanyň Magtumly adyndaky Milli Tagly Drama teatryna teatryň Altnama adly sahna oýunynyň görkezilmegi. On 4-nji maýda sagat 11:00 Aleksandr Sergeýevich Pushkin adyndaky Döwlet Rus Drama teatryna teatryň Türkmeniň Bagta adly oýunynyň görkezilmegi. Sagat 15:00 Türkmenistanyň Alparslan adyndaky Milli Drama teatryna göni video aragatnaşyk arkaly Mary welaýatynyň Kemine adyndaky Döwlet Drama teatrynyň Artsman riwayaty adly oýunynyň görkezilmegi. 19:00 Türkmenistanyň Baş Drama teatryna teatryň Ömür Daragty adly sahna oýunynyň görkezilmegi. On 5-nji maýda sagat 11:00 Türkmen Döwlet Gurjak teatryna teatryň Heňamlaryň hikaýaty adly sahna oýunynyň görkezilmegi. 15:00 Türkmenistanyň Alparslan adyndaky Milli Drama teatryna göni video aragatnaşyk arkaly Balkan welaýat Döwlet Drama teatrynyň Sultan Jelaleddin adly sahna oýunynyň görkezilmegi. Hormatly vatandaşlar, paýtagtymyzyň mehmanlary, sevi Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň watany ýylyna ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygymyzyň şöhratly 30 ýyllyk şanly toýuna barýan Aşgabatyň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllyk bayramynyň uly toýda baralar beslenýän günlerini Ak mermerli Aşgabatda geçirilýän Türkmen teatr tunugy tatly teatr bäýtleşigine paýtagtymyzyň teatrlaryna hoş gördük.